Hemeňize salam. Diýeli bir proýekte başlajak bolýaňyz. Näme üçin Flutter göz öňünde tutmaly? Onuň aýry tynlygy nämede? diýen soraw öýde çykyp biler, dogrymy? Göz öňünde tutmagy gerekdirýän zatlaryň biri bir code base'de yazmaly bolýaňyz we hemme zada bir kod bilen dolandyrmaly bolýaňyz. Bug çykan ýagdaýynda da update'i bir kod base bilen etmeli. Ya bu diýmek näme bilýän? Beýleklere görä deňeşdiginde meselem diýeli iOS yazmak üçin Swift'de ýazýan, gidibem ondan soň Android yazmak üçin hem Java'da, web app'leriň hem diýeli JavaScript'de ýazyp, olaram hemmesini aýry tynlykda seredip durup, olara update edip durmaly bolýar, dogrymy? Bärde bolsa Dart'da diňeje başga isat gerek däl. Bir kod base bilen gitýän we gowy güýçli dilleriň biri bolup durýar aslında. Belli bir derejeden öwreniňizden soň we düşünýäňizden soň özüňiziň iOS app'laryňyzy hem düzüp bilersiňiz, Android app'laryňyzy hem düzüp bilersiňiz ýa-da web ýa-da desktop app'lary, ýani beýlekler ýaly hemmesini aýry tynlykda düzüp oturandan diňeje biri bilen düzüp bilersiňiz. Ve ön kod yazanlar bar bolsa araňyzda meselem beýleki nemelere meňzeýändir, object oriented programming language'lere meňzeýändir meselem şol Dart'ınky we şol object oriented programming language'leriňki ýaly feature'lar hem ejer şu saatda duş gelip bilersiňiz. Edil häzirlikçe meselem iOS bilen Android'da bar diýip ýördük. Indi bolsa martyň 3-inde bir täzelik çykdynda webde de hem de desktopda da ýani Flutter 2 çykdy we hemmäňize de update etmegi şon maslahat berýän täzeden eger öňemeden bolsaňyz ýene-de täzeden update ediň sebäbi indi şu 4-sini birden çykaryp bolýandy. Öň olar ýaly däldi demo version'dy. Birim muny diňe artykmaçlygy ýankyýalyk hemmesini birden düzmekde däl. Ýene bir artykmaçlyklarynyň biri simple hem de flexible layout system bar. Ol näme bolýar? Ýa-ni layout system aýdan ýadyňyzda bolsa user interface'lary ýerine goýmagyň, elementleri ýerine goýmagyň jogap beren sistema, dogrymy? Indi şonuň gowy tarapy meselem iPhone 3G'ler ýadyňyzda bolsa, şol çykan wagtynda bary ýok birje screen size'lary batdy. Olam ýaly 8.8 santimetrdi meselem we iOS üçin düzýän diňeje meselem şoň üçin gitýär we hemme telefonlar meňzerişde. Indi häzirki döwürde olar ýaly däl layoutlar, dogrymy? Screen size'lar. O iPad'lar ba, iPad Pro'lar ba, 5'si ba, 6'sy ba, gidiberýär ýani o garandaşlary, doganlary, atalary jemlenip gitýär, dogrymy? Indi bul diňe iPhone'da we hemmesi üçin hem odunlap şonu düzeltmeli bolýar, dogrymy? Bulam aslında her birini göz öňünde tutjak bolsak aslında kyn bolýar. Iň erwet tarapy da Android'e geçemizde has erwetleşär. Sebäbi Android bir open source bolany üçin islendik adam bir Android sistema bilen telefon düzekdisi düzüp bilýär we häzirki görnüşde 2014 ýylda şu derejede screen size 3,5 milyon sant telefonlar we Android. Yani siz hem Android düzekdiseňiz open source bolan üçin siz hem edip bilýäňiz we screen size sizin kim 3,5 boljak bolsa şap batýalyk. Yani aslında onda göz öňüne tutsak näle bolýar? Layout sistemi üçin has ansat edip berýär şonu. Şeýlelikde developerlar hökmünde biz layout'ı, screenler layout etjek bolsak, has realistik diýeli we has owadan görkezek bolsak ulanjylar üçin biz constraint diýen zat ulanmaly bolýar. Hem iOS'da hem de bolsa Android'da. Constraint diýen zatlarymyzyň elementleri näçe köpeldigiçe şonça da çylşyrymlaşyp başlaýar. Meselem göz öňüňe getirip görüň. Telefonyň ýüzünde millionlarça san zat boljak bolsa, iPhone 3G'de şu döwürlerde bary ýok 8 santimetrlik telefon bolan üçin ekranam şolar ýaly kiçik bolan üçin meselem bary ýok sanaglyja zatlar goýup bolýar ýüzüne, dogrymy? Bulan biziň işimizi ansatlaşdyrýar, constraint ýani etmegimizi belli bir derejede. Indi häzirki döwürde bolsa telefonlar näçe ululdygyça ýüzüne goýar ýaly zatlarym köpelýär, dogrymy? Bulan biziň işimizi kynlaşdyrýar, çyrçyllaşdyrýar. Ýöne ýüzüne zat goýar ýalym köp bolýar. Meselem indi bärde telefonlara şu üýtüp berseňiz knopka da ýok, dogrymy? Indi constraintler şo goýmagymyz ansatlaşdyryp berýär Flutter bize. Indi Flutter bul höwesini ýerden aldy, bul ruhlandyrmany diýeli inspiration'y ýerden aldy, dogrymy? Webden alýar. Köpçülük web diýen zat ulanýar. Iň köp ulanýan zatlar ýa kiçeltmeli bolýar ýa-da aşağı düşürmeli bolýar web'e ýa-da has kiçirä edip görke, ýani her hili görnüşler edip sygdyrmaly bolýar we iň uly, iň kynlaram web bolany üçin Flutter diýen näme üçin diýe biz diýe muny telefona geçirip bilemiz okda. Windows ýani näçe kiçeltdigimizçe şoňa görä adam gowuja yerleşip başlaýar. Flutter'ym da diýe şunu diýe biz diýe mobile app'lar üçin geçirildi. Row'lary, column'lary diýelim meselem
row'lara horizontally goýjak bolsak, column'lara vertically goýjak bolsak, şonam hergede ütgetjek bolsak, näme üçin app'larda da şo zady, şu sistemany getirip bilemiz okda aňsatlyk bilen ütgeden ýagdaýynda hemmesine birden bolar ýaly. Dogrymy? Meselem web eden ýagdaýynda kiçelseň ýene-de şol ekrana görä ýuwaş-ýuwaşdan kiçelýär ýa-da ulalyp hemme bir size'ler girmeli bolýar. Indi Flutter diýä, munuň bilenem ýetinenak, diýä bir kod bezlenem etmekdenim diýä, artykmacy diýä we diýä ýa-da layout'am satlaşdyrmagynda has bolsa diýä. Ýene-de bir zat üstüne goşýar. Patriotlog developerlar bir application ýa-da şoňa medaş bir zatlar ýasandy. Iň uly problemlaryň biri application'yny run etmek, işletdirmek, dogrymy? Meselem kodyň ýazdyň, run etdiň. Şu taýda 3 sekund meselem iOS'ta 3 bilen 10 sekund aralygynda wagt çeker şol. Basýaň 3 sekunddan ýa-da 10 sekunddan taýyn bolýar. Ýöne Flutter'da bolsa gözüň öňünde momentarily birden ütgeýär save eden wadyňa koduny şo wagt ütgeýär. Bize ýaman wagt teşkillenjek zatlaryň biri bolýar. Aslında gatygy developerlar üçin meselem gözüňi götürüp görüň. Basan wadyňa ýa-ni kod ýazdyň, gördüň, synanyşdyň, reski ütgetdiň bolmady, halamadyň. Indi muny bolsa tejribede göreliň geliň. Indi her gezek save baslanda seren ünsürseňiz aşağı Patriot diýen zat çykýandy şo taýda. Gök renkini diýeli gyzyl edilse, gördüňizmi? Basan wadyna ütgeýär, ikony goýýan seredin. Şolar ýalyk, ýani basan wadyňa bolşaýalyk tizligi bar, meselem plussan oýdy üstüne. We bu video tizleşdirilen hiç il ýagdaýda. Hiç il editing zat edilen şolar ýalyk tiz bolýar we bulan bir UI etmegimiz üçin, dizayn etmegimiz üçin has gowdatlaryň biri. Iň soňky agdamak isleýän zatlaryň biri de haçanda Flutter bilen işlemizde original source koda accessimiz bolýar. Bu näme diýmek? Meselem isleýän wagtyňyz bir zat ýazyp oturan wagtyňyz kodyň üstüne diňizçe üstüne basmaňyz ýeterlik. Ýani şu kodyň nädip ýazylandygy, nämeden geçendigi, näçe santimetr, näme näme eýiş etýändigini hemmesini görüp bolýar. Kod ýazýanlar bar, bilýän baýuz. iOS'da bular ýaly däldir. iOS'da ýazylanda kody basyp bolanok. Hemme zatlar gizlin, widgetler ýa-da bolmasa şol buttonlar, ýene nämeler haýsy bolsa-da basmak isleseňiz sizde görkedenok. Swift'den kodyň näle ýazyşy gizlin bolup olara galýar. Ýöne Flutter'ın gowy tarapy ýene-de ýaňkaçmaýaly. Sen görüp bilýän. İstendik zaten näle geçecek edilen neçeni. Hatta ve hatta sen şu original koduňy özüni alıp özüňize göre täze birik wopşe başgaça düýbünden täze zat çykaryp bilersiňiz. Meselem diýeli bir button halamadyk floating action button'a gitýäs meselem näme diýe. Elevation'a 6 diýe, highlight elevation 12. Ay garaz hem zatlar meselem uzunlygy 56, ullugy 56, ýene-de näme ýöne nämeden ýasalan raw material button diýen zatdan edilen. Onda gelin onda biz şonu raw materialdan täzen ýasak göreli. Indi şonu bermeli bolýas biz. Ýa buttonlar şondan ýasalýar diýär, dogrymy? Indi raw material diýip meselem şu kody ýazyp başlasak, diýeli näle gedeli biziň düýmejigimiz rengi meselem gyzyl diýeli, dogrymy? Gök halamadyk gyzyl renk, ýani göze batarýaly renk edeli meselem. Save eden wadyňa gönüne ýapyşdy. Näme çykdyndy bize? Rectangle çykdy, dogrymy? 4 burçluk. Diýeli rectangle halamyz ok. Näme etmelinde? Onuň şeklini ütkedeli, shape'ini. Tegele gedeli onu, dogrymy? Häzirki döwürde döwre bap, özüňizden bilýändirsiňiz meselem, ýani gözüňe batarýaly gadyp 4 burçluk etseň hiç kime ýakan ok. Bizim de radiusu 50 deli meselem. Indi save basan wadyňyzda meselem ütkedi. Togulukrak boldy. Indi has oňtrak boldy damy? Gözüňe ýakarýaly gatdyk. Indi ütgeçik zadymyz ýene biri. Indi men bu button diýeli birazjyk kiçik boldy bizlere görä. Daway muny uly del diýäs. Indi muny ullugyny diýelim meselem ýene-de 50 piksel diýeli. Width'ine adam 100 piksel diýeli şonuň meselem. Birazjyk indi eşek ýaly boldy, dogrymy? Toňkuja boldy. Boldy. Meselem häzir noldun? Özümüz birik button ýasadyk. Özüňiziň keypiňize görä istendik bir zatlary ütkedip bilýärde gowy tarapdan biri. Şular ýaly göwnüň galkylndyrýan gaty köp zatlar bar meselem Flutter'da. Indi o zatlaryň hemmesini hem indiki sapaklarda görüşýänçek.